soňu dagy. Janym biziň soňu dagy. Dagdanlydyr biýliň seniň. Ganym görse garşylaşar. Ýomut gökleň ýylyň seniň. Öýlükde ýaýlany gorsak, at çapdyryp bayrak bersek, temetede ora gorsak, aş dökmek hyýalyň seniň. Kesgiç bayır geçer, gyzyl bayır gögün açar, soğuk çeşme suwun içer, şonnu dürli malyň seniň. Dürlü dümen otuň biter, her deräň bir ýyle ýeter, hatarlanşyp kergen öter, naýwadaýdyr ýoluň seniň. Mağtım ulu dür seçende, bu döwran senden geçenne, üstünden iyiliň möçenne, niçik geçer halyň seniň.